İyi arkadaşlar sevdarım. Size çay için, yer için, çağılama için arayalım, arama bukyalar, yanıyalar. İnnem bana şu telefonla şunu yazardı, düştüm deyip, politsiyanın işlerleri kapımdan ayrılanıp, azar yamanını veriyorlar. Son 3 yıl telefonumu getir diyorlar. Men ne etmeli, ne edip yaşamalı? Bağırlar ne edip yaşamalı, biz ne edip yaşamalı, kadağım bir kömek et. Seni işlerle bir kantepti işliyor. İşlemeyen yerinden hana inlerine salın zahir var. Neyse sen kateza verdi. Biz ne mi? Biz ya yetime bir kuyma getirlemiz okum gayrat ettim. Hiç yerde işlemeyen akal vilayetinde kuratır olup işleyen sapar batır edip yürün atlarından havarmaz kadağım. Akal vilayetinde kuratır olup işleyen Sapar Batır'dan havarını da ama edin edip kalanını kalıp gör. İşlemeyenlere salp verin, zahini vurun. Alın katerlerini vurun. Burada onun oğlu kalladı işlep gör, yumrup gör. Biz ne etmeli, yetim ne etmeli? Eliz arkadağım gözüm ayla. Günlerin oklar kapımdan ayrılan politsiyanın işlerler. Gelip gitti. Arda 5 arda yazdım, ardam 20 yağlar. Suidan koyunumdan sonra arzan geldi. Hekimliğe vardı, hekimliğe bir zata koy çöp diyorlar. İdivleme. Koymak için oklar idivleme. Hekimin kakası pensioner, kakasının doğan pensioner. Ana kara onunla kara olan pensiyası bilen man aylık alıp diyorlar. Hekim değilim adamdım, bir yalın dinleyen yok. İdiz arkada bir koydum ayla. Koymak etmeye tersmin. Şabidan ayır deyip vilayet polisiyası gelip gün vermedi. İtiraf. Ha görüşüňiz ýaly vatandaşlar, şu taýda şu 70'den alan bir garja mamanyň arkadaga ýüzlenip maňa kömek edin, ýagdaýymyz kyn, owa çörek düşürip satyp gün görýän çagalarym işsiz, 9 sanam çagam bar diýip video çeken mamany ýadyňyza düşýän bolsa, şoňa ýem basyş edip şu videony aýyr, näme gerek bolsa bereli. O diýip polisiýadan, komitetden adamlar barıp azar berýär diýe. Görşüňiz ýaly Türkmenistanyň hökümetiniň çözgüt tapyşy şular ýaly. Diňe videony aýyrtýar, videony aýyrmak üçin basyş edýär. Ýöne köklü sosial problemalara üns çeken o adamlar näme üçin bular ýalak, häli şinni arkadaga ýüzlenip video çekýär. Bolýa çapak çalýas, arkadaga gollaýas, arkadagyň jany sag bolsun diýäs bolýan. Halka da seredeliň ho biz hökümet, biz şularyň öňünde jogapkär diýip özlerini jogapkäram diýenoklar. Gaýtam meseleni diňe şey diýip çözýärler. Daýdamyz meni gollaň diýipdir. Gollaýan daýdajan Allah ýaryň bolsun, Allah kömek etsin. Gynan sagam min ha bizem şu zatlara üns çekip ýyllap şoňa değişli efirler açdyk. Ýöne gaýtam bide dostluk edenden düşmanlyk edenlerini gowurýarlar. Ha halkymyz şu vatandaşlar. Yani zalimiň garşysynda durup zulma uğranyň ýanyna durmana min tek başaramyz ok. Iňwerkisi şoň videosyna like basyp repost etmegen başaramyz ok. Bolgusuz samsyk video çekýänleriň nemelerine goýýaňyz like'lary. Onuň soňam biziň ýurdumyz şular ýalak diýem millionlap daşary ýurda gatjak. Özümizde günä vatandaşlar. Günä özümizde. Tarabymyzy dogry saýlap bilemiz ok. Dogry tarapda durmagy başaramyz ok. Garany saýgaryp bilemiz ok. Saýgarasymyz gelen ok, ýa-da käýbirlerimiziň işine gelen ok. Saýgarmak. Owa. Näme diýip, näme goýjak şundan soň vatandaşlar? Gynan Türkmenistanda galan ilişlemede beş olaryň düşen gününe näme etmeli adamlar? Özüňiz aýdyň. Şundan soň ýeketäk çykarga olam aýaga almak bolup görünýär.
Eger bular meseleni diňe bastyrgystyr edip çödýän bolsalar, biz oňa ýol bermeliler watandaşlar. Ýanyna durmaly, şolar ýalak daýdalanmadan kösenýän illeşmeden çekken videolaryna. Netijede şu hökümetiň niýeti gowy bolsa, nädip çözmelisini bilerdi. Ýöne seredesi gelen ok, göresi gelen okşular ýazatlary. Diňe agdyny ýumdurmak bilen, videonu aýyrtmak bilen çözgüt tapýarlar. Olam gaýtam öňü bilen gelip oturan sosial kemçilikleri, problemalary uloldup has beter güne sokýar. Başga hiç saýdan ok. Sag bolun watandaşlar. Salam arkadaşım, serdarım. Salam Türkmen halkım. Eli arkadaşım, men seninle içe kaçtım. Men sana odal arzada yazdım. Videoda oynardım. Hali sara men yurdum çökürdüler. Yetim atıyor men haramdan yemek şu adaçın innem iyimek etmesin. Size hürmet koyan. Hana tamdırmasını dokun çörek kusırıp nan yiyen. Taparıp batırın. Hosarlar halis men koyunok. Ögün iyice sana da koymadı. Sana da koymadı. Hotayda var kim kam tettiysen birini getirip näme gerek bolsa bereli. Şobidan ayırdı. Vilayet polisiyası gel kun vermedi. İtiraf polisiyası gel kun vermedi. Men näme etmeli? Men zaim yumurtlar. Ozalam bir garip kalan keppemma. Halis diğer yalin deyip bana şantaj edip kun veren oklar. Näme etmeli men? Bulara görüp bolýan çäreňi diýär bir adalat ýokmy, adalat ýerine bolsa gaýrat ediň maňa, gol ýapyň. Halis maňa gyýjatan ýeçe üstüme gel gün beren oklar. Arkadaşım maňa näme gerek, näme kömek gerek bolsa etelliýär. Şo biýden aýyrdyp pul hötürlýärler. Maňa zat gerek gel. Onda da olar ýaly haram zat gerek gel maňa. Maňa adalat ýerine bolsa hak gerek, hukuk gerek. Maňa olaň jaýam gerek, olaň haram zatam gerek. Garyp bunum dipemden kum ýagyp dur, jaýam çökerdiler. Öňüm gyş traktorly taş çekip, jaýam çökerdiler. Näetmeli men? Öňüm gyş, inha howlym suwalsa men nene eteýin. Bir giden ýetim çagy 30 ýyllap. Maňa diýen zatlaryň aňyrsy ýok. Hat gelip goýan oklar, üstüme gelip goýan oklar. Men näme etmeli? Maňa bir eltilerini gyýdy var, ýazyp diýer ýalyn diýip, hapa paýsatlar diýip gün berenok. Ediz halkym, ediz prezidentim, arkadaşlar prezidentim, gaýrat et, maňa kömek et. Bular halis maňa gün berenok. Şok widan aýyrdylar, üstüm miliseli. Öldürýärler, maňa ýylyň zaty gerek gel. Maňa näme kömek gerek bolsa edenni pul öldürýärler. Maňa pullarym gerek, zatlarym gerek gel. Batırın ecesen edip koymadı giyce, özsen edip koymadı, barayın mı deyip, yok kösenme gelmediydim, näme diýeň? Edi Türkmen halkyn, maňa gol ýapyň, halal haramy gollalyň. Haramlar ýaşap garyplar çökmelimi? 50 ýyl oturan goňşym edip berende atyndan habaryňyz barmy? Maňa diýer ýalyn diýip berler. Men 70-80 ondan girem sen haram etmene. Şolaň bir agtyklar jaň edip pat gelip gün beren ok maňa. Adalet ýerini bilsin, gaýrat et, edir arkadaşym, kömek et. Edir halkym, gollan. Kömek ediň maňa.